Alo. Nirde Jan Julian? Ayo, usta, nire menem bilemok o. Ýeke tak bolup seýilgäh edilýän ýer diýýärler welin bar-a bilemok. Aý tapamok bir min. Aljan salowmaleýkim. Al usta, nire? Ha, waleýkim esselam. Maňa diýýäňmi? Hawa, saňa diýýän, nire usta? Körpäm doganyň ýa salamyşdyň bir zat sorajak bolýarmy? Alja gaýrat et, kyn görmüşmi salgy beräý-de, haýyş senden. Kim bu? Salgy ber Amjan sen. Aa, o, o. Gowmysyň dogan özüň? Owa. Dogan, o, boşatdyň-la, öz suwuň ýaly. Aý, şu taýda, owa, nämäň bolýar bu seň? Azaşypdyr öýdýän bu jagaş körpe. Owa. Ha. Söýgüliňmi? Özüň ýaly tentek tapypsyň öýdýän bara. Amca bir minut özüm düşündirerin beräý. Hawa şumat biz şu gumlukdan bir Amca özüm düşündirerin beräý. Alo. Tapdym jan barýan häzir. Pul alyp gidipdir bir gysym ýalak bolup. Azatjan. Alda. Nä dost Guwanç malçy boljak bolýaňmy? Ýok dost näme üçin beý diýdiňa? Aý kommentariýaňa ýazypdyrlar-a şeýdip. Wiý, kim ol, oglanmy ýa gyz? Bilemog-aý, Mişkaň-a suraty dur. Bolýa, zyýany ýok. Diňle bärine, oglan ýa-da gyz. Hawa, Guwanç malçy boljak bolýar. Näme, bolmak bolanokmy? Guwanç malçy iki boljak men, barmy soragyň? Ýöne mal-a ýok mende. Pöwrize bar, pepsi bar ine, bakaljygym bar. Aý, emem ine şu görýän zatlaryňyz bar. Aý indi Guwanç Mazy bratok sözüm ýok. Rekordy döwdüdä sekiz käri birden ýöredipla. Indi diliňizde dessan bolar Guwanç Mazy boljak bolýaňmy o boljak bolýaňmy. Akyllyja boluň illeň kommentariýasynda porsap ýörmäň. Göresiň gelenokmy? Geçäý. Öçürip goýber dos indem sag boluň. Biz Maryda. Hawa. Elimiz rollo. Aýagym gazda. Öňümize geçibiljek barmy bärde? Hany kim bar ýolda? Sebäbi biz Maryda. Eý, dursuňma? Eý, düşmediň dämi? Ýok, ýok. Mara gelip, öwner ýaly däl-ow. Eý, bulara bolýa berseň-ow, asmandaky aýa duşjak ara. Baryn Alla. Ýör ana, Aşgabat market diýen girip bir suw bir içeli-ow, özüme bir geleli-ow. Aýagym uruşýar-ow. Täze açylypdyr ýaly-ow. Aşgabat market täzeden bet obnowleniýe edildi. Näme içseňiz Marda? Muňa seredäro. Adamlar bä reklama gerek däl oglanlar. Gaýrat ediň, gaýdyň. Özüm ýetişýän. Mara öz territoriýam. Reklama gelen saňa bir owurt suw içeli diýdik ýaňy. Öňem suw içmäne kän bloger gelip şu taýda meni diňledik gidenler gaýdyň atam. Ekmegime göz dikmäň öz territoriýam özüm alaýyn o şu günler. Ýa janyň sag bolsun bir suw bir ber aýda. Görkez o reklama edýän. Aşgabat marketimiz Mary şäheriniň wokzalynyň ýanynda ýerleşýär. Şu taýa gelýäň-ä, näme almana gelýäň, şo zadyň iki sanyny dagy alyp gidýäň. Bahasam arzan. Suw içsek diýdiňiz-ä. Şu taýda suw satyp gelen adamlar bu suwuň görnüşlerini görüp, näme içjegini bilmän yzyna gitýän halatlaram bolýar. Başlygyny çysat edip özüm reklamasyny goýmuşdym. Gaýrat ediň. Tortlaňam 20 prosent skidkada. 100 manatlyk tort alýaň 80 manada. Boldy-da. Diňe arzanlaşyk eken. Diňe agam şun ýaly mümkinçilikden peýdalanmak galýar. Mary şäher wokzalynyň ýanyndaky Aşgabat gipermarket hemmäňize garaşýar. Tüweleme işleri ugruna bolsun. Dans etmem gerekiyor oğlum. Fark etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Sevgilimle sögüşdüm. Dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim şu doğru. Karışık ışıklar gözüme oğlum. Ýalňyş munuň aýtdym. Indiki sanada görüşýänçäk. Çao. Bolmada. Çao. Bu gün buz açyldy welin, bir oglan ýanyma gelip, Perman nos kankiň beräý diýdi welin, nä kündük, men saňa Permanm-ow, şu dilime düşünmeýän orsça-da gürledip bolýandyr. Сегодня открылся Ледовый дворец. Если хотите почувствовать себя как пингвины, то тогда приходите в Ледовый дворец. Послушайте, да, не буду говорить. Приходите, да, вот это скажу.